Salam hormatly vatandaşlar. Şu gün 2023 ýylyň 23 ýanwary hepdäriň fişirme güni. Hoş geldiňiz Demokratik Opozisiýasynyň platformasynyň kanallaryna. Şuňky çykyşymyň temasy aktivistler garşy güreşýän Atamrat Saparowyň hakyky ýüzi açyldy. Näme üçin Kaşpirovski lakamly Saparov Atamrat Demokratik Opozisiýa garşy güreşýär. Gelin şu datlary tehdit geçelim. Sebebi ine siz bilýän bolsaňyz DBT topary öňem aýdyp gelýärdi. Biz tanqidlere, töhmetler goşulamdyk ýöne. Ýani bize töhmetler ulup bir noktada baran soň biz olary ýani döw hakykat aýtmaly bolýar. Ine şoň üçin şuň tema şu barada. Bizim rejime garşy Gurbanyguly Berdimuhammed we Serdar Berdimuhammedow garşy çykyşymyzy, şuňky çykyşymyzy erti ýydan eder. Oňa hiç zadýaşka bolmaz. Şoň üçin bu çykyş biziň ýani alyp barýan işlerimize pähri bermek. Hormatly vatandaşlar, ine birinji bilen men size opozisiýaň meýdançasyna haýsy güýçler bar we şol güýçler nähili toparlara bölünýär, şo arada men size gurun berýän. Sebebi köp adam maňa diýär, "Muradaga, olanma, bulanma, bu onňa haýsy tarapa boyun eýjegmizi, haýsy tarapa ýykyljakmizi, haýsy tarap bilen işejegmizi bilemdik" diýip aýdýar. Ine şoň üçin DBT Halk Hereketi analiz edip size şol analizyny berýär. Syýasy meýdança näme? Şu meýdançada kim bar? Näme ýagdaýlar? Kime siz inanıp bilersiňiz, kime inanman bilersiňiz, kim bilen ýanky işeş bilersiňiz, kim bilen görüş bilersiňiz, şulardy biz size düşündirelim. Ine hormatly vatandaşlar, DBT Halk Hereketi düremäke opozisiýa meýdançasyna aşağıda ýagny ýerlerde näýeliklerini bildirýän aktiv adamlar bar. Ve syýasy meýdançanyň ýokarysynda bolsa opozisiýaň liderleri ýagny toparlaryň ýolbaşçylary bar. Dürli toparlar ýanky bady. 32 ýyllap iki gatlaryň arasyna uly bir aragatnaşyk bolmady ve aktiv işler bolmady. Sebebi internet olary ösenärli, şol derarly sosial media ulumlary gaty ösenärdi. Opozisiýon lider bolsaň halk bilen aragatnaşyga girmek kyn bolýardy. Her kime barp gaýtmaly ýanyna jaňytmaly. Biraz umumyň gatnaşyklar kyn bolýardy. Hemme ýere özüň barp halk bilen güreşmeli. Kommunikasiýa üçin Zoom we beýlek media programmalary ýokdy. Koronawirusyň gelmegi bilen adamlar aragatnaşyklar distansiýon ýagdaýda gurnap öwrünip başladylar. Bir topar sosial medialary üst başladylar. Telegram diýdi, Zoom diýdi, ýanky Facebook diýdi we şuňa meňdeş WhatsApp, Imo we beýleki ýanky media ulumlar üst başlady. Üst başlaryny kommunikasiýa üst başlady. Ine 2020-nji ýyla çenli ine ýanky koronawirusa çenli hiç bir opozisiýa görüşleri nokdy, efektiwna sebebi gatnaşyk ýokdy. Ýokary gatlyk ýanky opozisiýa bilen, liderler bilen aşağı halk gatlyk bilen. Diňe telefon üstü bilen bir zat et bolýardy, şoňa bilen gutorýardy. Ine şonuň üçin ünsürin seyreden bolsaňyz, DBT Halk Hereketiň we beýlik hereketler 2020-nji ýylda möhsal başlady. Ýanky efektiwna işläp başlady. Ýa koronavirus boldy we sosial medialar ösüp başlady. 2020-nji ýyla çelli opozisiýa meýdançasyna etika taýdan we medeni taýdan bar ýok bir näçe opozisiýoner bardy. Erkin Türkmenistan teleradio we bir näçe blogerler we bir näçe ýanky neşiriyatlar. Syýasy meýdançadaky 70% opozisiýon güýçler öýlerini opozisiýa diýenler, diýip gelýänler birek-biriň arasynda günne diýen ýaly söýüşip, dawa turup, söýüşmekde dünýäň çempionatyny geçirýärler. Muňam halk Hollywood kino ýaly seyredýärdi barıp we opozisiýa diýen adamyň üstünden gülýärdi. Umman dininde agzybirlik ýokdy. Şol etika ýagdaýdan işläp ýören adamda töhmet atylýardy, ine oňa da pohlaýardylar, oňa da ýanky halk ynamsy seyredýärdi. Sebebi şol ynamsızlygy, şol arasyndaky opozisiýa liderleriň ýa hereketleriň ýa toparyň ýa blogerlaryň arasyndaky uruşy
emheme ýürite provokasiýalar edip dörelýär. Emhemen esasy iş şeýle. Sebäbi Ýewropada ýa Türkmenistan daşynda bular güýçli işläp bilenok. Türkiýe orsetden başga. Ýewropada emheme diýsen bular bara derrew ýerli gulukla tutup alýar bular. Bular gorkýar. Buların bäde hiç ýyl gaýratlygy ýokdur. İçxanaň ýolbaşyndan başlap ýanky emheme agentleri. Biz tutup bilsek bolýar şular. Men gönü aýdyn. Biz tutup bilsek bize bir uly bir ýeňiş bolýar bize. Şu ýaly ýagdaýlar Ýewropada we Amerikada. Indi 2020-nji ýylda 2002-nji ýylda Sanjar wakasyndan soň siyasi meýdança pytraldy we şondan soň siyasi meýdança entek ugruluk peýda bolmady. Diňe 2020-nji ýylda ýanky siyasi meýdança emele gelip başlady. Olam DWT halk hereketi şu siyasi meýdançasyny medeniýetleşdirip, etik we moral taýdan gowulaşdyryp, opposision hereketine täze ýokary hildirje DWT halk hereketi opposision hereketi galdyrdy. 2020-nji ýylda DWT halk hereketi peýda bolup sosial media ulumlara effektiwne ulumlary. Esasy opozisiýa görüşini hupsuz Telegram kanallaryna, Telegram chatlaryna alyp bardy. Ünsveren bolsa DWT çelli hiç kim Telegram'a girýän näde? Bilýänem däldi. Biz onu hupsuzluğunu öwrenip, iň hupsuz ýanky aplikasiýa, iň hupsuz programa şunu adamlar giyip bolýar, arkyň güleşip bolýar, dvaynoy zaşitany etip bolýar, arkyň güleşini hiç bir hökümet size izarlap bilmez. Şonuň üçin dip biz halkymyza düşündirdik. Hatta Türkmenistanyň içinde ministrlerim öz arasynda şo boýunça güleşýär. Öz arasynda grup berýär-de şo boýunça güleşýär. Yine şu ýaly DWT bir vzryw berdi, ýanky mass mediada görüşleri ve mass medianın üstünden halka informasiýa ýetirmekde. Öňem informasiýa ýetirilýärdi, Türkmen News diýdi, o beýle kanallar ýetirýärdi, ýöne ol informasiýa ýöne düşýärdi, hiç hili onun analizi ýokdu we o şol informasiýa ýanky halk bilen işlenip, onun aňyna çeýnäp berip berýän adam ýokdy. DWT halk hereketi şonu çeýnäp berip, ýagny dünýädäki bolup geçen zatlary, Türkmenistan bolup geçen biýdüdünlikleri çeýnäp, konstitusiýany bir näçe edip okudyp, statýalaryny ýat tutturup şeýdip, halkyň pikirini çalyşdy. Şoňa çelli şul işde DWT halk hereketi gatyň ötdi. Ine siz belli geçtiňiz DWT halk hereketi köp aksiýalar geçirdi. 2020 ýyldan başlap protestler Türkmenistanyň içinde ýeketäk halk hereketi Türkmenistanyň içinde protest geçirdi. Daşynda Amerikada, Ýewropada, ýanky Warşawada, Ženewada, Parijda, aýdara Washingtonda, New Yorkda, ýanky Amerikanyň başga şäherlerinde köp hereketler etdi. Ine şu güneçelli, şu ýaly hereket eden gurumy bolmady. Bul çykdyjy, bul bir topar risk, bul bir topar organizasyon işler. Şu ýaly organizasyon ýagdaýda DWT halk hereketi hereket etdi. Köp adam diýär DWT halk hereketi pytrady, hemme ondan gaçdy, ýalan aýtdylar. Poh etdiler. DWT halk hereketi yüzlerce, müňlerce, yüz müňlerce adam var. Olar ofitsial registrasiýa etip bilenok, ýöne hemme jaň edip bolýar. Ofitsial registrasiýa eden yüzlerçeden geçýär. Ola bir. İkinci, DWT'nin taşlak giden kim? Kakımrat Hıdırov, şuraya bir 5, 6, 7, 10 adam. Arasında bir kan gowa adamam gitti. O Allah Murat Rahimov naýezd edip, ýa bir kan gowa aktivisti ýanky çykma ýal etdi. Ýöne bizim umumy meçwerden gidenler hasaplasaň iň pes ýanky näçe 3%, 1% şolar aly. Umumy diýmek hereket doğru görünüşde barya, mövçap barya, gow barya. DWT halk hereketi her wagt yerli ýanky bolup geçen datlary analiz edip, strategiýasyny karakterovka edip, durman diňe 2 san keza Türkmenistanyň grajdanyň hem haklaryny ogurlayan Gurbanguly berdim ýanky Serdar Berdimuhamedow garşy görüşýär.
hiç bir aktiviste karşı, hiç bir topara karşı, hiç kime karşı görüşün yok. Men birinci kışımda aydanlarım yadımızda bolsa, Gurbalyň Türk militiýaly ýakatyny alyp, da kansa ýykmasak biz goý bermeýäs. DWT halk gerekli bir işe yapışsa, şonu aňyrtyna yetmese goý berenok. Farhadyň işi bolsun, Türkmenistanda Düşeýemow fady ýadyňyzda bolsa tutuldy, biz ultimatum goýup onu ýanky boşatdyk. DWT halk topory nadёjny, stabilny, durnukly bir hereketdir. Ol men gazanan üstünlüğümde, menin ýanymda aktivistler, Türkmenistanda yerlerde aktivistler, bize maglumatlar berýän, halk bilen işleýän, Ýewropada, hemme ýerde, Amerikada aktivistleriň netijesi. Men bu ýerde ýek özümi başarjak zadym ýok. Men ine gönden gün aýdy. Ine şular görüşen soň maňa motivasiýa berýän menim görüşem. Men görüşmezimem ýaşap bilýän, görüşmem ýaşap bilýän, maňa hiç ýeri ýanky çalşynjak zat ýok ýöne. Men azatlyk üçin görüşem. Men Türkmenistanda maşgalaryny görmek üçin görüşem. Men Türkmenistanyň men ýaly arky adamlar barp bilir ýaly görüşem. Prezident kim bolsa şo bolsun, kim bolsa şo bolsun. Ýöne şu rejim ýykylmaly. Şu rejim eden zulmy ýeterliginde boldy. Hormatly watandaşlar, biz dowam eder gepleşigimizi ine DWT halk gerekli. Birinji bolup özüne borç aldy. Ýadyňyzda bolsa, men şonu YouTube'da çykyş edip aýtdym we ýanky Azatlyk radiosyna aýtdym. Biz öz alyp barýan işimizi hiç kime tankid edem yok. Hiç kime töhmet adam yok. Atjagam däl, tankid etjegim däl. Biz diňe diktator Gurbanuly Berdimuhammedowa karşı görüşjek diýip boyun aldyk we şu sözi ýerine ýetirip gelýär. Kä wagt mass mediada şeýle bir düzgün bar. Sen hiç zat diýmesen, bir sana töhmet atsa, şo zakon bolup galýar. Şoň üçin kä wagt şu töhmetler jemläp biz jogap bermeli bolýar. Jogap berende de korrektna, şoň şahsyna degmen, diňe şoň pikiri bilen eden töhmetlerine biz jogap berýär. Şuňky biz Kaşpirovska berýän jogabymyz Kaşpirovska jogapda. Biz halkymyza düşündirýär. Biz näme diýär? Haýsy tarafa barýar? Bizim ütken zadymyz yok. Durnukly, açyk, transparan biz şo ýolda barýar. Menin başlarına DWT ýanky ýolbaş bolup başlandy. Menin tejribem ýokdy. Günni tejribe alyp, günni okuwlar geçip, günni ýanky sapaklar geçip, şeýdip biz öwrenýär. Bilen bir o aňyr başy siýasatçy däldik başda. Ýöne gün-güne işläp, bir topar analiz edip, bir topar analitiklerini gürleşip, duşup, şeýdip bilemezýär. Ine şo ýaly siýasatçy bolup galdyk. We ösüşi dowam edýär. Meniň ýanynaky, meniň eginleşlerim hem şeýle. Şoň üçin biz ýürüýte siýasy taryh boýunça, siýasy politologiýa boýunça sapaklar urunýar. Her iki hepdede ine sapaklar bar. Kim gatnaşjak bolsa, egerde MHM bolmasa gatnaşyp biler, biziň bilen okap biler. DWT hereketiň agzasy bolsun, bolmasyn tapagy ýok. Mysal üçin düýeje gatnaşýar, täjikler gatnaşýar, başga milletler gatnaşýar, özbekler gatnaşýar. Şo sapaga ýöne onu gurunýan DWT halk hereketi. Ne şeýle. Biz özümüz öwrenmeli. Birinji halka bir zat ýetirjek bolsaň, özümüz öwrenmeli. Ondan biz halka ýetirip halk ösdürmeli. Gebim tümek ýeri. Biz diňe Gurbanuly Berdimuhammedowa garşy görüşýär. Hiç ýyly aktiviste garşy kim näme diýse de pohypdyr. Şu neçeli biz diňe gollak gelýär, diňe çykaryp gelýär, diňe arkasyna durup gelýär, diňe finansiýowny edip gelýär. Başga bir zatda bize hiç kim günah atyp bilmez. İkinci, DWT halk hereketiň bu strategiýasy ýanky töhmet atmaly, adamlara kömek edilsek etmeli we diňe rejime garşy görüşmeli. Şu strategiýa gowy netijeler getirdi. 2020-nji ýylda DWT halk hereketi peýda bolup sosial mediada ulgumlary efektiwne ulanyp, esas opozisiýa görüşiniň hukuksyzlygy Telegram ulgamyna geçirip opozisiýon hereketi güýçlendi. Ölen köp aksiýalar, protestler geçirip halkyň ynamyna girdi. DWT halk hereketi birinji bolup özüne borç aldy. Öz alyp barýan işine hiç kim tankid etmeliler, hiç kime töhmet atmalylar. Diňe Gurbanuly Berdimuhammedowadan başga adama garşy görüşmeliler we töhmet tankidler ünsürmeliler diýip biz ine boyun aldyk. Ýöne gynasagam töhmet
atmaklyk, bir-birine göwüne degmeklik şonuň bilen dogul guturmady. Käme wagt opozisiýanyň içinde özüne rejime garşy görüşýän opozisiýa diýen adamlar hakykatdan hem tersine gynansaňam demokratik gymmatlyklaryny hödürleýän hereketlere, toporlar we aktivistler garşy görüşýärler. Şuň gününe siyasi meýdançada hereket edýän we mass mediada çykyş edýän opozisiýon toporlar 4 topora bölünýär. Gelin şolary seýret geçelim. Men şu datlary näme jikme-jik size düşündirýän, sizin gözüňiz giňirek bolsun, pikiriňiz giňirek bolsun. Şu siyasi meýdançada ine 2020-nji ýylda 2002-den 2020-nji ýyly siyasi meýdança ýok edildi. Türkmenistanyň opozisiýon siyasi meýdançasy. 2020-nji ýylda gurnulup dörep başlady. Medeniyetleşip başlady. Ine şoňa çeli ýöne bir üstüne pohat ýadylar. Ine şol medeniyeti moral taýdan ýokary derejede görüşe geçirmäni DWT inisiator boldy we birinji bolup şonu ýol goýdy. Elbetde başga hereketler hem öz derejelerini galdyrdy. Benim derejelerime ýetdi. Sebäp bolmasa utulýarlar. Ine şol siyasi meýdançada şuň 4 topar bar. Men şolary agzak geçeýin. Birinji topar demokratik opozisiýa. Bul opozisiýa halka demokratik gymmatlyklary hödürler we diňe halk öz ýolbaşyny saýlamaly. Saýlawlaryň üstü bilen Türkmenistanyň baýlyklary hemme grażdanlara deň derejede yetmeli. Türkmenistanyň hemme mümkinçilikler hemmelerde deň bolmaly. Hökümet halka diňe hyzmat etmeli. Hökümet halka zorluk salmaly. Diňe wagtlaýynça gelmeli we hyzmat etmeli. Bizim baýlyklarymyzy bir topar ýa-da bir maşgala geçmeli däl. Prezidentler we ýolbaşçylar her 5 ýylda saýlawaryň üstü bilen çalşynmaly. Ýolbaşçy bolup ömürlük hiç kim gelmeli däl diýen ine şu demokratik opozisiýa. Bul topara DWT Halk Hereketi, Erkin Türkmenistan teleradiosu, Koordinatsiýonny centr, bir topar blogerler, aktivistler, ýöne grażdanlar şu topara gatnaşýar. Ine ikinji topar näme? İkinji topar nomenklaturny opozisiýa. Nomenklatura diýmek hökümetde işlen adam diýmek. Nomenklaturçyk. Şu Türkmenistan içinde kezapçylyk edip ve pul uğurlap gaçan ministrler ve olaryň zam ministrler, ýagny çinovnikler, ýani hökümeti durly ýerlerde işläp kezapçylyk, hökümeti durly ýerlerde işläp kezapçylyk edip adamlardan pul alıp, olary agyr ýagdaýa salyp, ine şu adamlara nomenklaturny opozisiýa diýerler. Ünsüň, egerde hökümetde arasy işläp gaýdan adamlar bar bolsa, şol adamlar bul topara girmeýärler. Mysal üçin Abdukuliýew we bir näçe şoňa meňdeş adamlar. Nomenklaturny opozisiýa hökümetde işlän soňlar administrativ, bürokratik we ýuridik sistemany gowy bilen soňlar olar Ýewropa gelip öýlerine derrew adam hukukyny goraýan gurumlar açyp özüniň Türkmenistanyňky ugolovny işlerden öýlerini gorap ine şeýdip gezip ýörler. Ýewropadan we Amerikadan pul grantlar alyp kezapçylyklaryny dowam edýärler. Halkara ýygnaklarda biz ýeketek opozisiýa, başga opozisiýa ýok diýip ine şul biz OBS'de peýda bolun günne çenli şeýdip gezip ýördiler. Indi biz halkara meýdançada demokratik opozisiýada güýçlük başlady. Indi şular şol halkara meýdançasyna öz pozisiýasyny gidirmejek bolup bize garşy görüşýär. Bizim maglumatlarymyzy gidilýär, bizim edýän aksiýalaryň, protestlarymyzy ünsüren bolsaň hiç ýerde maglumat hökmüne ýokdur. Ni Kronika Türkmenistanyna ýa Türkmenistanyň fonda ýokdur hiç. Bular gidýärler. Bular bütün dünýä gurumlardan, bütün dünýä liderlerden, bütün dünýä halkara gurumlardan DWT ýa ýerlerde işleyen aktivistler gidýärler. Diňe öýler monopoliýa hökmüne Türkmenistanda ýaly çynownik näme diýär? Gelýär, şeýle bir ýagdaý döredýär, sen hökman suratda şoň üstüne geçämeli monopoliýa diýilýär. Şoňa pul berip geçämeli. Ne şu ýagdaý döredýän adamlar. Indi ünsüren bolsaňyz şol adamlar gaýtyp opozisiýa kömek etmän bizim üstümizde gizlin hatlary ýazyp, gara materiallar berip, bir topar töhmetler atyp bizi gargalýarlar. Ine mysal hökmünde Serdar Kazyňypesow. DWT'ň üstüne
Ine Türkmenistan bir topar hatlar ýaly. Biz habarymyz bar. Kimde kim diýer, Ferda Kozanyp sen näme şu haty eliň aldyň? Ýewropada üstüňe hat ýazylsa, sen bir tarapy bolýan. Saň hökman görkezýärler-de, senden hökman jogap torýar. Ol Ýewropaň şerti şeýle. O Türkmenistan nä? Bäze iki tarapam haklar deňdir. Ýazýanyň kam, jogap berýäniň kam. Ondan sud kesipler. Kim şo ýerde ýa-ni argumentli we şo ýerde günäkar. Ondan öň suddan öň hiç kim diýip bilmez. Sen tökmet aty bilersiň. Ýöne soňuna maskara bolup bilersiň. Şo hatda üns bermeli Ýewropada ýa sudlar işleýär. Ine ünsörsen bolsaňyz nomenklaturun opozisiýa wekilleri hiç wagt syýasy iş edýän däldirler. Protestlarda, mitinglarda olar görmersiňiz. Olar hiç wagtam ne de protest, ne de miting gurnarlar. Ne de halk bilen işlerler. Olar politik däldir. Sebäbi politik bolsaň halk bilen günne gürleşmeli, işlemeli. Şoň derdini paýlaşmaly. Ine şu gün bir 5-6 adama derdi bilen jaň etdi. Oturup men maslahatlar berdim. O dertler şolu diýse de sen kelläňi ýypsaň tenini geçýär. İstediň islemeden. Adam bolsaň. Ine şu ýaly ýagdaýlar bolup geçýär. Şoň üçin nomenklatur opozisiýanyň olar ýaly halk bilen işlemek tejribesi ýok. Bular Türkmenistanyň halk bilen işlemen gaýtyp halky talap gezdiler. Halkyň ýanyna baranlaryna halk bular gönü sen ogry, sen kezzap diýip ýüllerini urýar. Şoň üçin halkyň ýanyna barmagyny gorkýar. Ine bularyň wekilleri Anadolu Hacıyev, Begmeyedowa, Arazow Merkez Bankynyň başlygy we beýlekler. Şol ikinci topar. Nomenklaturna opozisiýa. Ine üçüncü topar näme? Ine men ikinci toparyň, ýa-ni nomenklaturna opozisiýanyň maksatlaryny aýdaýyn. Şoň maksady Türkmenistana barıp öz wezipelerini ýygyny almak ýa-da onuň ýokary wezipelerini. Ona barmak üçin bular bilýär. Halk galyp şular aýyp bolýar, diýmek aşagda bir Kaspirovski ýaly bir gowşoklar tapýarlar da olar urunup hakyky opozisiýa garşy görüşdirip öz konkurentlerini ýok edýärler. Ýöne bunyň maksady şu aşagdaky aktivistleriň kellelerine minip öz wezipelerini alyp onsoň ýa-ni ýene hökümetde wezipeler paýlaşyp öz arasynda gepleşip korrupsiýa diýip ýöremek. Başga ýa-ni plany ýok. Şu güneçelli şolar bir gerek protest etmediler, yürüyüş etmediler, halk bilen işlemediler. Halktan dören Türkmenistan'ın halk hareketi, demokratiya vatan Türkmenistan, ine erkin teleradio kampanyasy, Kardinal Sayantar, biz halk bilen işleýär. Protestler edýär, barýar, gürleşýär, bir topar işler edýär. Halktan gaçan ýok. Halk bize söýgenmeler, tanqid edemediler, töhmet edýänler biz jogap berer. Barsyn üýşürip bir, onu gerek çykyşyny bir gerekde jogap berer. Ol hakykat däl, ol bir ýalan maglumat. Ine inni üçüncü topar disidentler. Disident diýmek, ýa-ni ýerli hökümete garşy we başga zatlara garşy, umumyň şu hökümetiň guran sistematyna garşy. Ýöne ol ýeki bolup biler ýa bir toparjyk bolup biler. Disidentler. Öň disidentler ama Türkmenistanyna ýöne olar bir organizowna görüşüp bilmeýän ýa-ni toparlar. Ine disidentler ýa-ni hiç haýt topar bilen ylagaşmayan hökümet bilen garşy wagty garşylyk bolan bir topar. Munyň wekilleri mysal üçin Soýunow, Iklimov we beýlekler. Bular nomenklaturyň opozisiýanyň maksady ýa-ni ýaly, bular ýa-ni öz aktivistleri bilen öz programmalaryny ýazyp hökümete baryp umumyň demokratiýa özgörüşlerini etmen öz dünýä garaýşy boýunça özgörüşleri etmek. Men näme diýip diýen demokratiýa özgörüşleri. Demokratiýa özgörüşleri ol ýa-ni başgaça bolup bilmedi ýa çepçe bolup bilmedi ýa sakça bolup bilmedi, ol bir anyk adam gymmatlyklary birinji ýerde. Adamyň jan saglygy, adamyň iş şertleri, adamyň işi, onuň maşgalatynyň ýagdaýy, onuň maşgalatynyň kömegi hökümetiň birinji orun işi bolmaly. Häzir hökümet mysal üçin Arkadaş şäherine urýar, halk bilen işem ýok, adam bilen iş ýok. Häzir hökümetde itin, pişirin, sıçanyň, ýa-ni atyň hümmeti adamkydan ýokary. Köşkler gurup ber, bayram edip ber, medallar goýup ber, ýa-ni watan programmasyna çykan ine şu itler, pişikler, ýa-ni atlar halkyň ýagdaýy boýunça hiç maglumat ýok. Diýmek,
Oň bilen ýa gyzyklanma da ýok. Ine şu real ýagdaýlar dörnüş topor näme? Dörnüş topor uğursuz. Her wagt öz pozisiýasyny, öz bähwidine göre üýtgedip, kä wagt men oppositsionýar, kä wagt men aktivist, kä wagt bolsa men aktivist däl, men bloger, umuman siýasat meýdançyda näme edip ýörenini dogry bilmeýän, hype üçin işleýän, dawa edip töhmetler atyp günni görýän blogerler. Olaň öz kanallary bar, olaň öz dinleýijileri bar. Umuman uğursuz, durnuksuz, meýnamasyz, bular emhana agentler köplenç oýnaýar. Bular beýlik aktivistler we oppositsionlar bilen uruşdurýar. Ine şu toporuň anyk wekilleri Kakmyrat Hydyrow, Rahmanow ýaly blogerler. Bular siýasat düşünjesi pes. Men pes diýip kemsitjek bolamok, egerde pes bolmadyk bolsa, rejim aşy bolýardylar. Egerde pes bolmadyk bolsa, Gurbanow bolsun, beýlik bolsun, olar gyraw bir hakyky meýnamasy, hakyky uğur bilen görüşürdiler. Ine olar üçin Gurbanow bir veripel adam, lider, bir важный bir person. Şoň üçin bize gaşy görüşýär. Bular unutdular, ýani Gurbanowyň badygnam, Serdaryň badygnam, şunkunda halkyň edilýäninem. Bular o zatlar gerekler. Şuň baýdak gyzyl ýeti, ak birum sary. Şoň üçin olara ünsem bermeliler. Olar bolaýmaly. Her hereketlerde men şu aýdyşmaýaly, umum 4 topar bar. Ine şu siýasat meýdançy. O zaman mass media meýdançy ol aýratýar. Men häzir siýasat meýdançyda, mass mediada görüşen adamlara ýa-ni size anyklap berdim. Indi siz özüňiz saýlamaly. Haýsy topara siz ýerjek bolýaňyz, haýsy topar golýaňyz, haýsy topar bilen gidýäňiz, haýsy topara siz öz sesiňizi berýäňiz. Ine hemme toparlar görseň iň wygodny, iň size kömek, halka kömek ediljek, halky östürip biljek, döwleti östürip biljek topar demokratiýa topary. Demokratiýa gymmatlyklary öňe goýýan. Ýagny adamlaryň şertlerini, gymmatlyklaryny, ýaşaýyşyny öňe goýýan topar. Ine şu demokratiýa şoň üçin. Demokratiýa diýip bir süýgüç söz däl. Demokratiýa diýmek demo ýa-ni halk, kratiýa ýa-ni halkyň şol ýolbaşçylygy. Üýtgeçlik zatda. Ine hormatly vatandaşlar, men size şu toparlaryň ýa-ni wekillerini we o toparlar siýasat meýdançy haýsy toparlardan ibaret umumy anyk göz bilen seýretsen şu ýalda mümkin men açyk ýalňyşandyrmyn, çepirak taýrak ýöne umumy ýa-ni kartina şeýle. Ine şu toparlaryň hemmetini bizim halkymyz görýär. We muradaga kime inanmaly, kim bilen ýöremeli, haýsy topar ynamyny bermeli we haýsy topar bizi ýeňişe getirir diýip adamlar maňa günne soraýar. Ine şoň üçin men şu videony ýa-ni hem halkymyza şu Kaşpirovskiň edýän işini arkasyna kim dur düşündirmeli we näme şu zatlar bolup geçýär. Şoň analizyny bermek üçin çykyş edýär. Indi gelin biz öz temamyza geçin. Mäkak ine şu analizden soň men halka berjek biz maslahatymyzy, öz maslahatymyzy, döwleti halk toparynyň maslahatyny aýdaýyn. Dine demokratik opozisiýa size baxtly, azat we bay durmuşa getirip biler. Sizin mümkinçilikleriniz döwletde hemmeler bilen deň bolar. Açyk saýlawlarda özüňiz öz ýolbaşçylygyňy saýlarsyňyz. İstesen özüň ýolbaşçy edip goý. Mümkinçilik bolar şu ýaly. Şunkunda hiç kim mümkinçilik ýok. Opozisiýa bolup ýa-ni öz kandidaturany goýmana, ýa öz partiýany açmany, ýa-da ertir men polis departamentiniň ýolbaşçysy boljak. Ine menim kapitan, menim şeýle eýle berip konkursuň esatyna, diňe öz hünärmendligiň esatyna saýlanmaga mümkinçilik ýok Türkmenistanda. Men ýana egerde biz ýenip bilsek, günne saýlawlar bar. Polis bölüminde, departamentlaryna, prezidentlara, ýa-ni o etrap sovet, etrap vilayet meclislerine, Türkmenistanyň
parlamentine saýlalar bolar. Hökümet işgärleri hem saylanar. Ýani ýokurdan bellenmez. Hemmede konkurs o. Hünärmetdiň esasynda senin ýani Türkmenistany üstürüp bilmek pikirleriň esasynda şu zatlar geçer. Şonuň üçin ine diňe demokratik opozisiýa sizi şu ýola getirip biler. Hormatly watandaşlar, inni gelin biz ýani öz çykyşymyzy dowam edeli. Gelin biz esas temamyza gelip. Aktivistlere karşı görüşýän Atamurat Saparowyň hakyky yüzü nähili? Biz şonu okuýarys. Näme Kasperovski diýilýän lakamly Atamurat Saparov demokratik opozisiýa karşı görüşýär. Diňe dewlete karşı däl. Beýleki de blogerler ýani aktivistler karşı görüşýär. Şonuň üçin ine şu real ýagdaýda biz hökman halkymyza çeýnäp düşündürip bermeli. Hemme zatlar. Ine gelin şu tema başlamaka men size şu Kasperovskiň ulanýan argumentlaryny halkymyza düşündireyim. Ine şu tema başlamaka ine men bir soru berjek bolýan öz ýoldaşlaryma ýani Serdara we Nurjan apa. Biz ýalnızca seyredip geçdik. Ýani 4 topara böldük, opozisiýany analiz etdik. Şu ýerde siz goşup bilýän bir zat şu ýani toparlarda mümkin 5-nji topar bardyr ýa 6-njy topar bardyr. Öz pikiriňiz näýdi? Ine Nurjan apadan başlaýaly. Nurjan apa. Yok, hemme da doğru bellek geçtiňiz. Doğrudan bu 4 topar. Yani adamlar saýlamaly bu toparlary kime inanýan bolsa şu toparda garşmaly. Ýöne biz onu dewlete toparı diýip özümüzi öwüp aýdamyz. Biziň meýdançyda görünip dur edilen işlerimiz, hakykatlary ki bizdek rejim bilen görüş edişimizi adamlara hakykatlary öwredýäs, çağırış edýäs. Inni galanam halk siziň özüňiz nemetmeli, düşünmeli de saýlap seçmeli. Inha 4 sany topary sundy Murat Guliçeviç. Çeýnäp agdyňda berildi. Galany side galypdyr. Haýsy toparda men boljak diýseňiz, şunu saýlayan diýseňiz, ol her adamyň özüniň ıhtiýary. Doğru. Sağ olun Nurjan apa. Serdar söz verilir. Serdar elbette adamlar pikir edýär, men ine sesim berdim, şoňlaryň mutordy. Ýok, şu topar bilen sen ýürümeli. Şu günem eýer toparyň çalyşyp bilersiň, ýöne şu günlükçe biz aktif bolmaly hemmemiz. Şu toparlar bilen ýani ılalyşmasaň öz toparyny aç, täze bir topar tapagy ýok. Ýöne aktif bolmaly. Ine şoň üçin biz size diýäs, goşulun. Bize goşulmasaňyz başga birine goşulun. Tapagy ýok. Aktif bolsaňyz bolly. Sebäbi aktif bolan adam ösýär. Ýöne şeýdip, ay Gurbanuň çalyşyp bolanok diýip otursaň, ine şol 32 ila şeýle boldy, ýene de şu 32 şeýle bolar. Kerim guly diýip bir ýere kimerçen ýaly. Ondan ene şonu da oturursaňyz, siziň çağrıňyz oturur. Şoň üçin çağrıňa da özüňe de dogun gardaşyňyza düşündirme şu zatlar. Serdar sen näme pikir edýän? Şol ýani meniň bellek geçen toparlarym üstüne goşup bilýän ýa aýryp. Men topar diýip aýdyp oturjak däl, ýöne şeýle bir zat bar ortada. 3,5 ýyl 4 ýyl mundan başlan bir hereketiň netijesinde elbette ki muny görüp oturan halk samsyk däldir. Görüp oturandyr. Dewlete hereketi hökmüne şu güne çelli o taqylgap ýa bu taqylgap o nirden grant alyp bolarka, nirden 5 manat alyp bolarka, kimi ýamanlap bolarka ýa-da o ýitdi, bu ýitdi diýip özüni reklam et bolarka diýen zatlar edilenek. Hakykatdan kontaktlar guruldy. Dünya ulgasynda ýa-ni burada aýdyp oturdy, mesana oturjaklar. Zatlar edildi we hakykatdan gelecek nesil bizi gargasyn islemesek, biz dewlete aparyna birikmeli, köpelmeli, özümüzi iň bägisi birinji oçurt elektron ortamda, dijital ortamda özümüzi san, can hökmüne görkezmeli ve bismillah ýöremeli diýen güni Türkmenistana ýörüşe taýýar bolmaly diýilýär.
Kimi goldasaňyz şonu golda, ýöne soňuny oýlanyň, pikirleniň. Näme diýip guýasyň seretseň, näme görüner diýen ýalyk dowlata hereketi bilen gitsek, Türkmenistana demokratiýanyň boljakdygy, adalatyň, hukugyň işlejekdigi, kanunyň işlejekdigi mesemälim bir zat. Beýlekler barada men hiç diýip oturjaklar, sebäbi näme digi ortada dur, ortada belli bolup dur. Bugunky günde normal düzgün bir dialoga gelmegiň deregine gara politika, garalama politika, bokat iýdi galsyn, kirat iýdi galsyn diňe ýamanlama gidiyorti. Ýöne olar bilen deň bolamyzak, deň bolmak niýetimiz hem ýok. Günlük diýeden wagty gelende deňen bolunlar, sonra jogaba mediler. Ýöne bugunky günde biz hakykatdan jem bolmaly we ýöremegiň aradasyna düşmeli. Sag bolun. Sag bolun Serdar. Indi gelin şol Kasperovski halka wökeden argumentlary men muny urjak bolup durmy ýa urdurjak bolup durmy ýa ýene bir zat etjek bolup durmy diýip maglumatlary wökeden. Gelin şo maglumatlary seýdirin. Ine birinciden şo maglumatlar gelenine men size gün aýdyn. Maňa şol ýaly habarlaşýan meňden MHM agentler ummasyz köp. Bize garşy işleýärler. Pul hödürlýärler, ýa-ki iş hödürlýärler, bir topardatlar hödürlýär. Menem öň görüşýärdim, soňky wagtlar oly oýnap başladym. Näme çyk diýseňiz, bir zat ýüregiňe düşse, sen oýnap üns bermän oýnaýan bolar. Sebäbi soňky wagtlar men seýret başladym, şular başy nire baryp eltdiýär. Kime diýýär şular? Şury öwrenýär. Sebäbi opozisiýa arasynda MHM agentleri işleyen adamlar var. Kim pulunu, kim bilmeyen samtıkrak olup, yani onu oynap, yani uğursuz olsa oynap, onu sögüp, zat edip, azı birlik ya, özü bilmeyen MHM işleyenli. Şu yani bir topor MHM giyece onu işleyen. Häzir güýçlendirdi, yani öz nimelerini, öz işgärlerini. Inni bularım tiyari derece geçip, yani mass media geçip, bloggerları iş alıp, bloggerların üstünden odanca videolar koyup, ondan şol patbiçikler bilen yürütülüştün videolar koyuyorlar. Patbiçikler yana. Olam inni 3 yıldan soň görüşü öwrünip başladylar. Ýöne biz şonda da öňe giderdi olardan. Biz azat döwletde ýaşaýar, bizde informasiýa dogly, bizde ekspertler köp, biz derre olup geçer. Problem eder. Gelin şoňa seyret geçelim. Ine men size bir video görkezýän. Bir minut. Ine şunu men size görkezýän, şu ýerde müsberen bolsaňyz häzir bir minut. Başyndan başlaly. Ine şu ýerde birinji bir minut. Yani bir minut. Ede görkezýän. Ýürüte men bir klip etdim. Bir minut. Şu video. Ine şu ýerde üns berseňiz, ine birinji gepleşikde maňa bir ýazýar. Maňa bir ýazýar, ýa-ki muradaga gowmasyňyz, amanmasyňyz diýip häzir. Paçiriodyny goýunma diýýän. Hemen goýun. Ine şunu adam ýazýar maňa. Şu belli däl şu kim. Adresy belli däl, şu adam ýazýar ine. Birinji şoň nemesi ýazan nemesi. Salamu aleykum agam, gowum ýazylaryňyz zat diýip ýazýar, birinji ýazyşy. Onsoň şu ýazgyda şu adam menden soraýar. Ay şu ýaly Kasperov saňa neme diýär, zat edýär, biz 3 bolup gitjek, urjak, zat etjek, neme etjek. Menem ine telefonu özüňiz gurleşiň urmak gerekär, gurleşiň özüňiz, ýani telefon atýar Kasperovski. Kasperovski bular onsoň bulaýja ýaşaýan ýerini kesitli maňa eýtbeýt. Ýaşaýan ýerine bilemok, Ankarada bir ýerde. Men bilemok, o zatlar özüňiz serdiň zat diýip aýdýar. Indi şu maglumatlary ýa-ki ýazýar men urjak, eýtjek, men habarymam ýok şu kimdigini. Habarymam ýok. Muň niýetini. Ýöne ýazýanda bir samtykrak bolup menem ýazýan sebäbi
Egerde siz bir hereketin lideri bolsaňyz, bir size ýatsa, onam tanımasaňyz, siz hiç wagt işleşmeseňiz. Ol idiotizm. Onu gurban etdiler, ýöne biz etbilmez onu. Ola bir ikinci bizim niyetimiz şo diýär. Şuň üçin hiç kimi vurmadyk. Näme biz şonu vurmadyk? Kim ol Kasperovski? Bir kiçik aktivist çykyş edip, ýa-ni hereketime garşy görüşe töhmetler atýar. Kanun ýolları bar. Näme üçin onu urup kanun ýoluna goý işini öp bolýar. Diýär kanun bolýar. Şoň üçin ine şu ýaly bir provokasiýa edip ýazdy, menem oňa ýazdym. Soňunda da maňa ýazýar, näme täzirlikler, menem täzirlikler diýip ine şol Kasperovskiň videosyny goýan, ine şu ýaly bulam erin şey diýär. Men düşdüm MHM agentligine. Derru, öňüm bilýänler. Şuň bilen öňünü görkezdi. Onsoň bul ýa-ni menem oňa ýazýan şöýerde. Sen bul maňa ýa-ni Kasperovski ýaly abinýa diýär. Videolar ýa-ni şol nimeler ýygylar gitmändir. Ine şöýerde başlamaly. Ýygylar ýaly. Ine şöýerde menem ýazýan, biz sen tutors, kim bolsaň, sen provokasiýa edýän, men başda bildim sen agentligini, ýöne oýnadym seni. Şu nire bar diýär diýip seretdim. Günü diýredi Kasperovska. Günü. Ya men Kasperovski agent diýip biljekkäl. Ya muny oýnadylar, MHM agentler meninden maglumat alyp, ya da hakyky şu Kasperovskiň özü. Ýa-ni şu ýaly açyk provokasiýa edip maglumat alyp, çiýişirip, elinden, barmagyňdan gan sorbaýdy. Ine şu ýaly boldy, menem soňuna ýazdym, sen kimdigini men bilerim, nemeden. Başta da bildim sen MHM'den. Ýöne oýnap şu kime diýýäni gördüm. Şu Kasperovska diýret şu. Şu ýa-ni alyp barýan işleri oňa gülüp başlady. Farhady sen ýakdyň diýen sözünden men düşdüm kimdigini. Sebäbi bu sözleri diňe bir adam aýdýar. Biz Farhady o belli. Diýmek provokasiýa, men düşdüm. Niýeden gelýär, näme diýär? Ine şu ýaly Telegramda köp biz oynayalım. Käwagt MHM'de ýazýar. Men derw ýazýan, utunan okmy? Ýa-ni başga bir ýeriň gyýdyň adynan ýazyp sen plan diýsem, ay Murad abi bizim işlemeli, biz bilýän özüň. Size garşy işleýär, bizim işlemeli. Getir başlygyny men gurulşyn diýip ýazýan men. Başlygyny getir gurulşeli, erkek ýaly gurulşeli. Siz näme uğraşýaňyz? Bir zany kezaby üçin uğraşýaňyz. Näme arksy şol atlar diýip men bir bulardan diskusiýa edip bir dütük göjek bolýanlar. Sebäbi olar mekir, olar tejribeli adam, olar adamlar oýnamakda professionallar. Şoň üçin gatyr tap bolýar. Ine şu ýaly videoga nimeden soň, ýa-ni ýazyşma bolan soň, şol diýre gün Kasperovska bardy. Men düşdüm. Şol bilen Kasperovskiň rolu bar. Ya özü ya agentler bilen bu işleşýär. Men agent diýiljekkä, mümkin muňa ýöne maglumat taşlap, podogrevat edýändirler. Bilem o. Onu siz özüňiz çözersiňiz. Indi ikinji videony görkezeli, şo wagtda şu bilen gepleşdiripdiňha, bu tarapdan Kasperov çykyş, ýa-ni biri töhmet atdyňha, şu ýaly gelýär. Başga bir video gelýär. Video däl neme gelýär bir? Näse görkezeli? Ine şu ýaly pardon. Şu ýaly bir gepleşik gelýär, ine men size görkezeyim. Ine bulun başyndan näl? Hem bir minut. Bulun başyndan näl? Ine şu ýerde. Ine şu adam, men bilemokdym telefonlara, ama şu adam men bilen ýazyşýar. Ine şu ýerde şu adam ýazýar. Salamu aleykum, men MHM agenti Murad aga çykyşyňyzy besedim. Siz halkyň aňyny açýaňyz, halk oýunturýaňyz, bize gerekli uzatlar Türkmenistan gülýaly. Halk uklapdy, Türkmenistan paraha satyp maňa ýazýar. Onsoň diýär şu ýerde men size ine Türkmen hökümet sana $50.000 hödürlýär, sen çykyşlaryňy beset diýär. Menem oňa aýdýan, men size $100.000 bereýin, ýöne Gurbanly Berdimuhamedow gitmeli. Bolanok bolmady. Türkmenistan ötüşi ýok. Bolmadym diýip men açyk aýdýan bolary. Bular aýdýar, sen şuňky çykyşyň, ine şuňa ýazýar, sen şuňky çykyşyň Murad aga çykyş etme, gaýrat et, zat diýip maňa ýazýarlar. Indi bir daha da diýjek bolýan, ine şu ýerde töhmet edip dur, provokasiýa edip dur. Bizi ýa-ni üstüme söýüp durlar.
Şu wagtda bize bu tarapdan hem pul hödürlerler. Men bir zada utandym ýöne. Öňe 100 000'den ýokuryp pırlagat ederler. Bu elek 50 000 pırlagat ederler. Diýmek men hümmedim açdy. Diýmek men az görüşýän. Diýmek men ýanky hüwüsim bilen 2-3 üç görüşmeli. Sebäbi men ýanky emhemen öňüne hümmedim açypdy. Bular maňa 100 000 200 000 dolar berjek bolsalar indi häzir 50'e düşüpdirler. Diýmek men petilip durun olaň ýerine. Diýmek ýanky maňa topulýan adamlar halka devletin halka ınamını kaçırıp bizim hümmedimiz gaçlayıp pikir edýärler. Ine şuraya ýagdaýlar bolup geçti. Indi özüňiz pikir edin. Nigiden gelýär bu gulamatlar? Näçip ine Kasperovski diýen zat biz şoň adyny tutandyk. Biz işimizem ýok. Ýöne bir de aýagymyza atylşyp dur. Ýa-ki näçe köp rejime garşy çykyş etsek, şonça köp bize garşy görüşýär. Men düşünemok. Birinji düşünemokdum. Ondan analize girdik. Analiz et başladık. Men size şu analizin netijelerini görkezeyim. Ine misal üçin yine men size bir video görkezeyim. Video derler ine Kasperovskiň ýazan zatlaryny görkezeyim. Düşünýärmi? Bir minut. Evet. Ine Kasperovskiň ýazanda adyny men size görkezeyim. Bir minut. Bir çatda ýazypdyr, onu maňa oğlumlar okudylar. Häzir ine sezin. Vatandaşlar ine ýazýar. Salam aleykum vatandaşlar. Paýlaşyň videony. Görün bolsaňyz Murat Gurbanow nähili adamdygyny suwd etdim. O jenayatkär, pristupyň ýerine düşen zombi diýär. Biz de DWT'de ideýalar üstünde biz birleşdik. Ideýalar üçin görüşýär. Bize Kasperovska berilýän 10 milyonça grantlar ýalyp hiç kime berilenok. Gaýtyp öz arasynda pulumuzy halal rehmet bilen işen pulumuzy goýýar. Ne şuraya ýazýar, men bilýän ýerine düşen zombiler sorap bilmedim, sen atymrady satdyňmy diýip çıkarsa sorman taýýar zombi ine birinji. Ondan soň ikinjisini görkezeyim, bir minut. Şu lider diýen kezap bilen birlikde zombiler has maskara boljakmyş. Glavny zombi siziň Serdar Hajanipesow ýok, Murat Gurbanow etmez, onuň ýaly iş diýär, bilen adam satma. Sen özüňi aýt, Atamurat Saparow, sen meniň bilen sen bolsaň ay bir zat götürüp ýörsiň arasynda dadyl zat diýip gara bir zatda söwüp ýazýar. Kapa paýy sözler ulanýar. Kapa paýy sözler. Ne özüm Türkmenskis fonuň nimetini çykyş edip ýanky nemäni görkezýär. Özüniň ýanky halkary gurumlar bilen adam haklaryna güreşýäni görkezýär. Ine şurada ýazýar, bywşy men Kozyow derejäniň mundan beýlek aýra şu ýalda atlar ýazýar. Bulum gowdal vatandaşlar. Onuň şuraya adat ýazýar. Düşünýärmi? Bywşy men Kozyow tak mundan beýlekden sen derejaň tak adam satýanyň diktatura göreşen zat diýip aýgara bize atak edýär şol öz çatlaryna. Paýy sözler hem ýazýar, men olar gököp durjaklar sebäbi gowdal. Biz medeniýetimizi saklaly, näme bolsa da biz ýanky öz görüşimizde şol atlara üns bermeli. Sebäbi ol bizi hiç zat et bilmez bizim görüşimizde diňe wagtymyzy alyp bilýär.
başga da biz sok bilmez. Biz kanun esasında bulara cevap bererdi. Ya bir minut. Tak. Tak. Murat Kılıçdaroğlu ona bağıtımızı yitirip durmalı. Tamam. Halk biliye, görüye, dinleye, onun kimliğinden biliyorlar. Onun Kasperovski deyip bir yani ulu dereceli adamın adını onun bilen değiştirmek, katı ayıpmak diyen ol eğer doğru adı olayan olsa, Atamurat Saparov olayan olsa ol yani özünü öyle de tanıtmalı, Kasperovski deyip ama oturmalı. İnha biz nehili adımı da familiyamızı koyup çıkıyaz. Yine hakikatler bulur. Onun zombi deyip tutturdu. Zombi, sen zombi. Yine otursun, sen Mansur Mingelov'u yani opozisyoner değil diyecek olan. Onun bilen 12 yıldan beri onun кейsi bilen işlep gelen Ruslan Metiyev var. Git gayratın olsa şondan öğren, şondan soru. Men ondan Metiyev'e telefon ettim. Onun avraylı bir özünün nemesi var, kanalı var. Neçe yıldan beri görüş geliyor, siyasetlerim, o tayda hem korrupsiya varlığını. Teşekkür men ruhsat berseňiz dowam edeýin çykyşy. Ine Atamurat Saparov sizin bilişiňiz ýaly. DWT halk kerekinde DWT çatynyň baş administratory. Bir minut. Geldiňizmi? Nurjan apa. Siz Cemden fikirleri men oňsoň dowam edem. Hawa. İnha. Onsoň ben bu meseleni şu after Ruslan Metiyev'le nem paylaştım. Olam seyrettim, bana dedi, şu rolü yollap bilir misin dedi. Yolladım ben onu. Ondan dedi, ya bu mühime işlerini men diye dedi, bu adam dedi. Ya da dedi, bu yani doğrudan bir psikik balnoy adama men diye dedi. Sebebi o tayda hem yazılanlar eğer dedi akıllı adam olsa, o hem de düşünüklü yazılan dedi. Bunun var yani amacı ne mi? Adamların ağını başka hapa dağıtları düşündürmek. Sen prekrasno biliyen, sen doğru biliyen, Mansur Mingelov, Hudaya şükür, o politik olarak adını Türkmenistan'da yazdırdı. Yani bu avray gadanı. Sen kim? Sen bana töhmetçi. Yine de ol addan gaşak olayan. Sen действительно töhmetçisin. Yine Murat Kurban beni urduracak ola deyip bağışla ayal gurumunu ediyen sen. Sen ayalça da olup bilen ok. Neyme Murat Kurban'ın o şonyalı nemesi ona ihtiyaç var mı? Birini urdurmağı da etmeye. Haysi de orada yaşayat. Birini urdurur yani. Samsk gurunları etmeye inni zat koy. Guyunu ödün qadı otursan. Şondan haberin yok senin. Bir kanun esasına cevap verir. Yine hormatly tanışlar. Biz şu zatları size düşünürýär. Men liçna ödüm hukukçuluk bir edaran, частный edaran yol açdy. Köp adam işlerinde. Biz обычно şuryaly yani adamlar vuracak bolýan, öldürjek bolýan ya basyp alyp bazat etjek bolýan zatlardan adamlar gorýar. Gaýtyp gorýar. Şoň üçin biz prosedurlar gowy bilýär. Nirde cinayet söyledi, nirde cinayet işi, nirde yankı şunu etmeler, men günne yankı security işgärleri şonu düşündürýär. Ve men yol başy. Men boyun aldım hökümetin öňünde şolatda. Indi gel. Men bir tanımayan adam bana janladyp, yankı yazyp, ine şoňa Kasperovski'ni vurdurdy onu. Kasperovski bolmasa başga bir bolsun, bana näil tapawdy ondan? Hiç il tapawdy. Yok. Biz ona görüşen yok. Biz
Gurbanly Berdimuhammedow garşy görüşýär. Ýöne bize garşy MHM görüşýär. Bütün bir ministerlik, bütün bir daşy işler ministerlik, MHM ministerligi bize garşy görüşýär. Polisler içinde görüşýär, aktivistler garşy, ýöne MHM daşynda görüşýär. Ine gelin indi şol men tamamlaýyn. Kasperovski lakamly Atamurat Saparowyň keýsini. Şol adam biz şoňa ynam bildirip, ýani DWT hereketiniň DWT çatynyň baş admini edip goýduk, administrator edip goýduk. O ýerde bir üýt köşüp öýüni bildirip bilmedi, işledi, sözi ýok, gatnaşdy, ýani geçirýän dagatlarymyza. Ondan şol ýerde biz bilen işläp duka o beýse geçecek diýip menden pul diledi. Menem berilmedim, pulum ýok diýdim. Şo wagtda açyk ýani ýagdaýym pesrakdy. Şoň gahar edip ol DWT'den gitdi. Gidenne de Allah gitdi. Ay men ejem ýaranyk, indi çykyş etsem ýani ejeme batışlar edýär diýip çyk gitdi. Ay bol benim düşündik. Häziram şo DWT çagyna diýen sözleri hemme zat durundur. Benim anlamak bolýar. Edil ertesi bize karşı adıkaya girip bize karşı görüşüp başladı. Bar niyeti bize karşı görüşmek. Biz ne ettik o? Dine kovuluk ettik, elbette etmedik. Ay bize karşı görüşüp adıkayadan dağıttı şol. Adıkayan yol boşuttu, bana canladım aytti. Murada men gidiyen bolli doydum. Ay şu Kasperovski hemmemiz dağıttı, indi bolli deyip gidiyen deyip canlattı. Benim dedim bu, sen gitmeyecek ol gayrat et, biz yek almalı, sizem görüşün. Başka bir toparaçın, şunu yap, başka da adaçın. Ayın Kasperovski, görüşün ödüňiz. Ol öz toparlaşsın, deyip. Muhammed Ağa bilen bizim bir ideýamyz bir. Näçe köp topar bolsa, şonça biz çalt ýeňer. Diňe DWT'ň başarılyjak işi ýok. Näçe mass mediada, ýa neşriyatda, näçe adamlar köp galsa, şonça biz ýeňer çalt. Bizim maksadymyz şol. Başka maksat ýok. Indi şo ýaly ýagdaý bolup gitdi. Şoň üçin DWT halk hereketini dargatmak kyn mesele. Sebäbi hakyky DWT halk hereketiniň içinde hakyky görüşçüler bar. Olar pul üçin Kasperovski ýaly Türkmenistän fonda gelen ok 10 miňlap pul alan oklar DWT agzalary öýleriň azat ideýaları üçin görüşýär. Ananyň men hiç kim işlat diýemok. Her wagt siz näme pikir edýäňiz? Maslahatlaşyp ýani çözgüdi bile alýar netijeni. Şular maňa çykyşa ruhsat bermeseler men çykyş etmem. Çykyşa hökman jogap bermeli ise men istemesem çykyş etmeli bolýar. Sebäbi şul hereket diňe Murat Gurbanowyň ýani waratda hemmelerden. Hemmelerim az jogapgarçylyk almaly. Diňe men alsam men ýüregim durup galýar. Yaman agyr jogapgarçylyk. Şoň üçin men paýlaşýan şonu. Men paýlaşan soň her adam DWT halk hereketiniň içinde, daşyndan bolsun, içinden bolsun, öz gurumasy ýaly edýär. Ol zombiler. Zombi sen bolýan. Özüň oýnadyp zat edip Ýoldaş Kasperovski. DWT aktivistler, hakyky aktivistler. Hakyky täze gören aktivistler şolar. Indi Murat Toyçeviç, men birazcık da bak edeyim. Atamurat Saparov indi reklam edip başlapdyr. Soğan, kartoşka, käşir reklam edip satıp başlapdyr nemede ekranlarda. Ine şo saňa gelişýär. Sen politikadan aňlamarsың, adamlaryň erwet zatlar pikirleri kiletine goýup olary dogry ýoldan azdyrmagyna da mümkin on ýaly mümkinçilik bolmaz. DWT'ne hiç wagt bölüp bilmersin. Hiç wagt. DWT'de gitti adamlar gitti diye olmadı da gider. İstedik adam gider. Bu tayda bir de damp saklap durumuz yok. Kim gowu görüşecek olsa halk için, vatanı için görüşen adamlar bir yerde. Stoyki adamlar dur. Sen ýaly vatanını satan, eýindeşlerini satan, simyasını satan adamlar bize gerek gel. Şoň üçin aýaňyjy deň kaldaşyk, akyllyja bol. Biz bara şul jogaplary halkymyza berýänler. Şoň üçin ünsverin bolsaňyz DWT agzalary bolup ofitsialny ýüzlerçe adam bar. Ofitsialny. Neofitsialny ýani agza bolup bilmejek adamlar müňlerçe bar. 100 miňlerçe bar. Biz baran ýerimizde gowulýarlar. Bize hormat toýýarlar. Başta şeýle däl, ýöne biz ynama girdik. Halkyň ynamına. Ine şol ynamy bular dağıtçak bolup görüşýärler. MHM'nin esas maksady
şol prezidente anam kaldırmalı, şu DVT ya başka bir opozisiya anamı yatırmalı. Şul babatda da şul yolda da Kaşpirovski MHM'nin hizmetini ediyor. Pul ne diyem ya, samsıqrağı diyem ya, şoň ediyen işi yani THF'nin Türkmenistan Fondu'nun maksadı bilen ve MHM'nin maksatları dengeliyem ya bulun hemmesi MHM'mi bilem zoğun. Biz onu kesitleyeceğim de işimiz yok. Şoň üçin DVT'den giden adamlar hataplak görsen barmak basaymalı. DVT kollektivi bir durondur her meselede dakansa duruyanlar. Biz iyi de kaçyan adamlar denler. Şoň üçin DVT hiç yerde bir köpü grant ya da bir pul alan yer yoktur. Dini aktivistlerin goşontu ve çlenski vznoslar bilen finansирование edip gelýär. Menem bir ulu investor şu DVT. Menem ayma ay pul goýýar. Atamurat Saparov Türkmenski Fonu'nun üstülen Hacıýewiň üstülen $10.000 halkara gurumlardan grant aldy. Farhady çıkarmak ve onu gorumak, aktivistleri gorumak, halkymyz deport etseler olun hakyny, haklar bolsa olun haklaryny gorumak, ine şunu halkara gurumlaryň öňünde boyun aldy. Olar adwokatlary tutup bermek, ýani kösenýän adamlara, şonuň üçin grant olary alyp bermek, ine şu meseleleri Türkmenski Fond bilen ine Atamurat Saparov çözmeli. Näme üçin Farhat boýunça çykyş etmedi? Farhat tutulanly, Farhat maşenik, Yunus maşenik diýip gaýtyp olar gömüp başlady. Näme üçin Farhat bilen arasy ýani gowdy ýöne Farhat tutulanly birden ýani ters tarapy gitdi. Bizim aramyz ýokdy Farhat bilen. İşimiz hem ýokdy. Bir de söýüg ýa-da tutulanlyň biz girdik. Tutulmaka beýlek aktivistler tutulanlar da biz girdik. Diňe Farhat däl. Hemmesine girdik kömek etmeni. Näme o ýerde bize agent diýen oklar, näme o ýerde bize ine tutturduň diýen oklar, näme Farhatdy tutturduň ýalar. Farhadyň tutulanyny biz ol nimeden bir galdyk. Ýani mass mediadan bir galdyk. Inni näme üçin Farhat boýunça şu Kaşpirovski bir gedem şunu gollap çykyş etmedi. Farhat tutulanlar Yunus'um Farhat'a maşenikler deydi. Näme üçin Farhat tutulanlarına kömek etmedi ve kömek edýänlere garşy gaýtyp görüşdi. Men şonu şu torugy ýani analiz edip düşünjek boldum. Näme üçin şeýle bolýar? Öz-özüme sorak berip, şonu hem ýerden maglumatlar çöpläp, ahir şoň ýani jogabyny tapdym. Soňra men jogabyny aýdym size. Näme üçin? Ine DVT Halk Hareketi 20 gola video etdi Farhaty gollap. İksan Türk ilşahanyň öňünde protestler geçirdi. Warşawada we Washingtonda. Onun öňünde onlar çegedek protestler etdi Farhaty gollap we beýleki syýasy aktivistleri, ýani syýasy sowluda ýatan adamy gollap. Zoom protest geçirdi. Her hili halkara gurumlarda hatlar bar ýazdy. Bir topor senatda, Amerikan ýani senatyna, kongresinde, Fransaň senatyna adamlaryň duşup biz şu meseleni öňe goýdyk, hatlar berip. Farhat Memnunkuy boýunça ýüýte spes daklatçyk bilen işler gidip dur. Ve Türk hökümetiniň jogaby garaşýar. Bizde ofisial maglumat ýok. Ol maglumat hiç kimde ýok. Farhat boýunça. Şoň üçin biderek ýani hemme bize atyp biz görüşýär. Biz ýani Farhada kömek etjek bolup biz herket diýmek biz günäkär. Muň bir psihik kelletiň problemasy bar diýen. Farhat sen ýakdyň, sen görüşýär. Onunla günle çıkış ediyor. Yani Türkmenistan Fonu'nun kanalına beýlik adamlar tutulup alıp gidildi deyip onunla senem şolu tutturdun mu ya da? Hem mi tutulanları? O ne logika? Logika. Indi seriden Türkmenistan Fonu bilen Farhat üçün görüşmeli adamlar, Farhat üçün ılgap giýjüň görüşme adamlar bizi topulup bizi Farhat'ı gidirdin deyip bize yapıyor. Men halkımızdan soracak bolýar. Egerde Kaşpirovski lakamly Atamurat Saparov halkara gurumlardan $10.000 grant alýan bolsa, adamlaryň Türkmen halkynyň haklaryny gorajak diýip. Onsoň Farhadyň bozulan haklaryny şol goramasa, egerde Helsinki Fond grantlar alyp öz jogapkärçiligini ýerine ýetirmän Farhady goramasa, diňe DVT Halk Hareketi dakansa Farhady üçin
görüşen bolsa, o Atamrat Sapar ve Türkmenski fond goramaktan geçen Farhada kömeden adamlar toplayan bolsalar ve olar garayan bolsalar, onu kim Farhada akıttırdı bolýar? DWT mi ya şular? Näme şular görüşen o? Bolýar, bizim pulumuz yok, biz görüşýär. Bular pul alýarlar ha. Farhad üçin, beýlekler üçin adam hakları goraýar. Näme görüşen o? Näme görüşenler topulýar? Başta gaýtşyňy diýerler. Esas öňde gidip barýarlara gara atmaly, konkurensiýany ýogatmaly, halka ýaman görkezmeli. Seni Farhady ýitirdiň diýmeli, maňa Ýahudi diýmeli, ýene birine bir zat diýmeli, Nurjan apa, Mansur min gelip barada bir zatlar diýip ýüregini agyrtmaly, näçe ýyldan bäri halk hak üçin görüşýän ýigidi ýamanlap oty. Ýöne tökmeli atyp ýene çepetaga. Doňuz ýaly sıçrap oty, çepetaga näme edip oturandan bilenap. Ýa-da gowy staptyrlar şeýle diňe şol buýruklaryny ýerine ýetirip oty bolany. İliji müejek näme goýun birinin şagal özi bolup çykdy da. İle bokatyp özi aslında şolda. DWT'den pul üçin gitdi. Pulunu tapdy, inni bize garşy görüşýär. Ine, biz haýsam ýöne, ýene bir argument bar, şu näme bize garşy görüşýär. Men Gysga gepleşimi bu torun, ýani Gysga söz bilen bu torun gepleşimi kim biz Farhady giderdiň diýmeli. Biz kime diýmeli şonu? Men adamyň hukuklaryny goraýan, diýip pul alýan adamlar günäkärlemelimi? Ya da Farhad bilen soňky wagt gatnaşmayan, Farhad tutulan soň on kömek etjek bolýan gurmany günäkär etmelimi? Biz kimi günäkär etmeli? Farhad giderdiň diýip. Ya biz hiç kim günäkär etmän, biz görüşmeli Farhad üçin. Ya şeýlemi? Şunu özüňiz kommentarda ýazyň, öz pikiriňizi. Näme üçin biz rejime garşy çykyşlarymyzy güýçlendirsek, Atamrat Saparov Kaspirovski lakamly bize garşy görüşini güýçlendirýär. Näme üçin emhime bize garşy görüşen metodyny ulanýar. Şu Kaspirovski. Biz şu soragyň jogabyny bildik. Türkmenski fond nomenklaturny opozisiýanyň wekilleri Türkmenistan'a pul oğurlap kaydan çinovniklar Atamrat Saparov Kaspirovska şert koydular. Biz pul berýär, biz seni Bolgariýa geçirýär, sen DWT halk hereketine karşı görüş. Bizim konkurentlarımıza karşı görüş. Şu gün DWT, erti DWT'nin bir oz geçti, yankı Düyöcü ya Erkin TV Radyo ya da Soyunov yine olar karşı görüşür. Pulunu. Onun tapağı yok. Kara kiler. Döwletlerden pul grantlar alýar we Türkmen fondyň hemme gara işini ýerine ýetirip berýär. Şol ýoldaş Kaspirovski. Sebäbi Atamrat Saparov gorkýar. Meni Türkmenistana alyp giderler diýip. Egerde Türkmenistana emheme gullukları alyp gitse, men size kömek etdim. Ine DWT garşy görüşdüm. Men Apastanya dällip aýdyp bilýär. Baydan çalışýar. Egerde Bolgariýa bunu çykarsalar, ýani bize garşy görüşenler, onu olar da hyzmat etdik bolýar. Pul alyp hyzmat etdik bolýar. İki ortada şu strategiýa iki tarapa oýnalýan strategiýa. Gorkusy nädýäni biz bilýär. Şoň üçin biz günäkärlermiz o. Töhmet atýanyna Allah'ın özü cevap verir ve kanun verir. Biz işimiz yok. Men ýa-da bir kiçik videony görýän size. Şol Kaspirovski diýen adam ýani bir mun ene benim bir zat goşup geçýär. Sen video gözlemleýän. Ýok, iki tawşany kowalan, tawşansız galar. Bu şu oldu. На переправе коней не меняют diýerler welin, bular şu ýalňyşyny etdi, kon çalışdy ýene bir aýdy. Gara her näme her kim eder özüne eder. Ne terdim? Türkmenski fondyň kanaly. Ünsüyorum. Şu ýerde her gün Kaspirovski çykyş edýär. Her gün. İstenik videony alsam, ne şunu alsam? Türkmenin ýaplamalary özüniň tanalmazlyk şerti bilen. Ine şu videony alsam, ikinci videony alsam. Size ýetirýäris. İstanbul şäheriniň Ola Türkmen heýetindeki fondyň sesi bolup durdy aýyndy. Ha o sesi bolup ine şu ýerde de ine o kanalyna çykyş edýär ýa-ni şular bilen ine hemmesi bar. Kaspirovski, Sahatov, Rahmanov diýen.
Ine başka videoda dersen, ine yankı başkası ama şunun siyasi ve şunun garı işlerini ediyen adam olup doğuşu. Bu doğal satıldı. Şunun için biz ne etmeli? Biz halka diyaz, ine siz özünüz seyredin. Ine biz görüşüyaz. Bize karşı kim görüşüyor? Rejim görüşüyor, MHM görüşüyor ve şuraya pullu satılan Kaşpirovski yalı adamı görüşüyor. Biz ona karşı görüşümüz giren yok. Vaktimiz da yok. Yöne Kaşpirovski kanun esasına cevap verer. Biz kanun esasına cevap karşıya çeker. Ön bir bağışlama deyip geçirdik orayı. Inni biz bunu koy vermek. Kanun esasına çeker. Tökmen attı mı? Suud etsin ya da bize moral uşarı versin ya da tribunalda yankı bir nime çıkarar. Bir de çıkış edip yankı bağışlama doğrulsun ve tökmen attım deyip boynansın. Yine iki iş. Neyemetse şunu için o zaman. Şoň üçin devlete halk hareketi kanun esasına özünü gorap biler ve gorar. Eğer bize karşı yeni devam etse biz hem kanun esasına görüşür hem şun zakarşıklarına karşı biz kanun esasına da görüşür. Türkmen Siyasfonu. Ben yine gonayım. Sebebi Siyasfon bilen işimiz yok. Kaşpirovski bilen işimiz yok. Bizim işimiz görüş. Yönü. Devletin avtoritetini biýüne tökmek atıp gaçyrýanlara biz kanun esasına cevap vermeli bolýar. Biz hökman berer. Ine şuraya ýagdaý. Ine men size hormatly vatandaşlar Kaşpirovskiň näme bize garşy görüşýändi. Birinjiden pul üçin, ikinciden hem Türkmen Siyasfonu boyun alypdyr, Bolgariýa geçirecek dip öz agzyndan aýtdy şonu. Ine adamlar aýdyp ýör, çepe taga aýdyp ýör şonu. Ine şoň üçin bize garşy görüşýär. Hakykatdan hem düýüne hiç tat ýok. Farhat bilen iş yok. Farhat bapa da dostyan. Farhat giden tamam çıkış eden yok. Farhat bilen iş yok. Bunun işi DVT, Gurbanov ve DVT aktivistleri. Näme yankı maksat pıtratmak. Adı hem pıtratdı. Eni şunu pıtratmak. Türkmen halkı ağzı yetişer, Gurbanov'u yıkar, bize klient kalmaz deyip pulu gelmez deyip aladayda oturan ağaçlıktan ölecek olup oturarların hizmetinde. Doğru. Şonu etmeyecek olup azade derler demek rejimin işine geliyor. Rejimin oynattıkları demek rejim buların iş vericisi. İki yüzlü. Yine bir şairde var. Rahman neyme diye. 50-100'en vardır şuların. Rahman diyeyim yine bir yanında bir dost var. Ahmet. Ahmet Rahman mı? Rahman Ahmet mi? Yani. Olan direniş yamanla otayıp bolar olmaz atlar gibi. Ola vaki utanmaz adam eken. Sen direniş diyen oğlancık bağırını yoğunu orta koyup öyünü mihmançılığa çağırıyor. Sen otayda palavda yiyip yine de onun gepini diyen. Utanın yok mu sen? Epe dövyalı adam. O çağda ne misliyen sen? Kişinin saçağından nanı yiyip tavağına sıçyan halk. Aynen. Hiç Müslümançılığı gelişen şarkını demeli, vatandaşlar şarkını demeli, halk öz çöktün. Yine biz halka hakikat ayttık. Yine neyemçi bize topluyorlar? Bizim azayımdan yok, bergimden yok, problem işimden yok, problem siyasetten neden yok, problem hiç sadeden yok. Bir yönü adamlar bir de karşı görüşüyorlar. Türkmen Siyasfonu Serdar Hacı Nipesova üstüne hat yazanlar biz şunu videosunu görkedik. Yine şol yankı nimetli, yine şol bize karşı görüşüyor. Yine Türkmen Siyasfonu yanlış ya. Özün monopolni siyasetçi deyip dini özleyip hata ediyor, ol yalan. Şunku günne eğer devlete öne çıkan olsa, yerti başka hareket öne çıksa normal mi? Yine şunun konkurensi değil ya. Biz garı metot bilen ona karşı görüşmeliler. Biz onlardan öğrenmeli oluyor. Garı metot bilen ağrı kazanıp olmuyor. Şoň üçin Hacıyev şu zatlara üns vermeli, düşünmeyen olsa. Öňkü Merkez Bankda edýän kapı işleri bilen siyaset etmeliler. Ýewropada ýetip jogapkärçiler çekiler. Şoň üçin şu zatlary biz agbyr bolmak üçin goýun diýär. Atamlar Saparowada, Hacıyevada bulaşman utulursunuz. Ananın diýär, öz ýagdaýlaryna seretsin. Ondan soň biz çıkış edecekken din kanun yolu gidiyor. Kalınlarını öldürse. Eğer de sen
Türkmenskens bolup adam hakyny gorayan bolsaň, sen hiç wagt töhmet diýen ýanyndan gaçmaly. Barmalylar, dawalardan o zatlara barmalylar. Birini ýa arkasyndan o çinownikler ýaly urdurup zat edip o zatlar goýmaly. Ýewropada ýören o zatlar. Hajiýew intek öz saperini gören o. Tanan o. Sire tap bolun. Devlete halk hareketi kanun bozanok, bozmozan. Dine doğru yolu yören. Her wagtdan aýdýandyr, dine kanun yolu yören. Arkaňyzda kanun bolsa, arkada adam güýçlü. Dine şu yolu yören. Bir daha açık utonýadan bir adam haklaryny gorayan guruma kanun yolundan yören diýmeli. Açık utonýar doğru. Doğru. Başla ýöne durmuş şeýle, şonu diýmesen bolanok. Kanun ýa-ni adamyň haklaryny gorayan kanalyň esasy günne çykyş edýän adamna biz uton how töhmet atmany kanun ýolundan ýöreme diýmänem utonýar. Atamlar Saparov. Akly ýerinde bolsa hiç wagt ömrüne adama töhmet atmaly. Ekrany töhmet bilen çykmaly. Egerde bul kanalda adam haklaryny gorayan diýip pul alýan bolsa, günne çykyş edýän bolsa, bu kanalda da demokratik ýolda öňde gidýän adamlar, ýa-ni rejime garşy göreşýän, kerekede garşy töhmetler atýan bolsa, o näde ikiyüzlük bolýar? O näde bolýar? Senin devleti birinji günden bäri durnukly, meýnamaly, ýerlikli barýandyr. Adamlaryň göwünni degmen. Näçip siz edbilen okşulatlar. Näçip siz gara ýolda barýan. O ýol gowlugy getirmeýär. O bizim işimiz değil, ýöne maslahat berýär. Ine hormatly vatandaşlar, siz özüňiz diýin. Kaspirovski agentmi, pulo satylynmy, ya Bolgariýa geçecek bolup hemme zatdan geçip, ýa kime töhmet atmaly bolsa töhmet atýanmy, ya 200 adammy, ya da şul adam dogry diýämi? Özüňiz käkiklen. Özüňiz jogap berin. Biz sizin üçin işleýär. Men özüm üçin işlemok, men özüm üçin günne biznes edýän. Dün Jenewadan geldim. Öňküsi gün Paryždan geldim. Men öz ýolum bilen. Ýöne halkymyz agyr ýagdaýda. Biz münasip däl şu durmuşa, şuňky durmuşa. Men janym ýa türkmeniň bolup ýörenni Moskwada, Peterda, Russiýanyň Tomsk günjeklerinden jaňy diýerler. Stavropoldan jaňy diýerler. İran'dan, Afganistan'dan, Özbekistan'dan, Ukrayna'dan, Kazakistan'dan, Türkiye'den, Avrupa devletlerine görgüler jaňy diýerler. Ýagdaýlar kyn. Şu hemmetiň problemasynyň bir çözgüdi bar. Gurbanlyk Berdimuhammed. Şuň hemmetiň problemasynyň esas düýp manysy Gurbanlyk Berdimuhammed. Şoňa getirdi şol adam. Ýa şoň üçin namysyny ýa-ni çydaman şuna garşy görüşýär. Boldy. Bizim başka plan manyzy. Ine şoň üçin men size aýdýan devlete halk hareketi sizin üçin görüşýär. Biz sizin üçin işleýär, sizin geleceğiniz üçin görüşýär. Siz bizi gorap bilersiňiz, siz bizi gollap bilersiňiz, siz bize garşy gidip bilersiňiz, siz bize kömek edip bilersiňiz, sizin öz işiňiz. Özüňiz öz pikiriňizi, öz ýoluňyzy, öz hereketiňizi, öz aljak netijeňizi özüňiz saýlap. Ýöne ada saýlap. O muň töhmetçiligiň gepini etmen, özüň analiz edip, özüň ýa-ni hereket edip, özüň öz durmuşyňy seredip, şol ýaly saýlap özüň, öz sesiňi saýlap, öz hereketini saýlap. Ine Serdar, men köp gürledim, indi sana ýol berýän, indi sen hem aýtjak dalyň bolsa. Yok, men aýtjagymyzy aýtdyk, hemme zat aýdyrly, bularyň derejesinde düşüp bular bilen gybadam etip oturmaly, ýazylyp oturam, nemelerem değişdi. Ýöne biz esasy halk karar bermeli, çykyrmaly, sebäbi bu günler ýakyndyr, Allahyň kömegine ýakyn, özüňiň hereketimize ýakyn. Народ должен сделать правильный выбор, если реально хочет избавиться от диктатора в стране. Bu kadar. Buların ýerde oturan işi belli. Hemme zat pa polçykam aýdyrly, hemme zat düşündirildi. Ol kime näme gerek bolsa gelsinler, aýtsyňlar, özlerine internet meýdanlary bar, ulansyňlar.
Elbette ki yine de diyaloga hemişe açık biz. Yine diyaloga da özleri ýalyk bolmajak bolýar, sögünmejek bolýar, kemsitmejek bolýar, özlerinden şoňa çagyrýar. Oňar bilýäňizmi? Normal bolun, diplomatiki bolun, töhmet ulanmaň, yalan ulanmaň, aýagyňyza badak bolar. Doğru. Ine men bir zada gen görýän. Maňa 24 saat berdi. Maňa ugroz edip 24 saat berdi. Men üstüme aldygyna töhmet atyp gelýär. Ýene de men şunu urjak bolýan diýip halkyň önüne ejildijek bolýar. Bu ne diýen işi bilen, bu ne diýen işin logikasam dengelen ol. Ol urlup öwrenipdir. Ne diýsem kam? Men indi oturup, ýanky 220 goly işgärim bar. Indi oturup hemme zat taşlap, ulu bir hereket bar, ulu duguşluklar bar. Şu zatyň hemmeni taşlap tanamayan adam maňa ýazyp, men şol Kasperovskiň urduraýyn diýip. Adam intek urdurup görem. Özüm bar burýan ýöne adam urdurup görem. Şoň üçin men işimem ýok. Kasperovskiň ine Allah var üstünde bir videosam görem. Bilemem o diýär. Bedem şeýle. Aktivistler diýär maňa, şeýle Murad şeýle. Ne ýapdyň diýip ýanky oladan sorýan. Entek bir videosam görem. Şu efir taýýarlamakda da men ýanky bir aktivist haýyş etdim. Sen gördü, şuň esas soragyň detalary, esas soragyny aýt. Men şoňa halkyň önüne jogap berýin. Çykyş edişim. Direktli dat görkezin oğay. Nem kartoşka bilet käşir dat satyp başlapdyr. Garalamadan başga hiç adam däl. Oğlanlar meyveli ağaç diye daşlanýarmyş. Demek biz öyle gowy işleýäs, akylly işleýäs, durnukly işleýäs. Şoň üçin şunýal adamlar tapylýar. Ýene de Allah ihlas etsin diye. Yani Hudaýjan dogry ýol görkezsin oğlana da. Maşallah 22-nji maýdaky Zoom'u gurnadylar. O Zoom'u gelip özleri bulaştırdılar, özleri sögüp başladılar. Pozisiýasyna aýtyp bilmediler. Barın çykyş edin, edin pozisiýaňyzy, edin diýene siziň aýtşyňyz ýaly. Hiç sat etmediler. Ina Kerim diýenkuda gelip aýdyp oty, diýeriş Kerim näme diýe? Dur Sultan bilen gürleşipdirler, Murat Aradaq bilen beýlekle bilen gürleşipdirler. O Murat edilin çykyş ediňe gürläňä diýse, etbiljek hiç adamymyz ýok, biz bugün sabır etmeli diýip. 2 aydan soň çykýardy. Käbir ýollar bilen bir işleri bitirenden soň belki halkyň ünsüni sowmak üçin näme etmeli de watan ýok etmeli, hereket ýok etmeli we biz bu zatlary gördük. Dillerinden hem eşitdik, efirlerde bütün vatandaşlar eşitdi. Onam ýok etjek, munam ýok etjek. Biz sizi çukura gömjek, sizi udaly edecek. Eger agyna gelen gepini aýdyp oty. Bizim näme diýäs? Bize näme isleýän bolsaň iki hissesini Allah sana bersin. O min diýäs. Başga näme diýelim Allah. Doğru. Ýaxşylyk dileseň iki hisse ýaxşylyk alarsyň, ýamanlyk dileseň hem özüňe öz ýamanlygyň bu merak bolup geler. Men şöyle bir goşakladım ma ine men Muhammed Döjüden bağışlama sorýan. Muhammed Döjü yaman akılly siýasatçy. Maňa jaň etdi. Murat efirin goýupsyň, Dışros maňa jaň etdi. Murat ağa aýdyň çykyş etmesin maňa şahat diýip ýanky ýalwaryp durýar. Maňa Muhammed ağa jaň etdi. Sen kiçilik etmede, ulluk etmede çykyş etmek gaýrat et inim diýip düşündirdi. Aýtdy, aý bulaşma, wagtyny ýitirme, görüşmän bolýar diýip. Menem Muhammed ağa bolýar diýdim. Diňe sen awryň üçin men şonu etmeýän diýdim. Ondan aktivistlerini gürleşdik. Men şu videolarını görmedim. Akazyýsa bu köp wagtdan bäri bize garşy nemedip bizim jogap bermesek mediada biz boýunça bir negatif bar ekeni. Ondan maslahatlaşdyk goýun aktivistler diýip hökümet çykyş jogap bermeli. Şoň üçin men Muhammed ağa jaň edip aýtdym. Muhammed ağa men boyun aldım. Indi sözüňi ýykmaly bolýan diýip aktivistlerini gürleşdik, analiz etdik. Bu biz hiç zat diýmesek, mass media diýilen zat bir zat, bir zat diýse beýlik hem jogap bolmasa şu hakykat bolýar. Şu ýalan bolsa. Mass media. Biz durdurok bilen oga. Adamçylyk bilen ok. Bolýar jogap bermedik diýen bolmaly diýdik. Biziň urwanymiz däl diýdik. Her tarapdan bu durdurok bilen oga bu. Käbirlerine Hudaýjan özü bir neme diýmese?
Häzirlerine jogap bermesen bular suspesi buların üstüne tiýi bermeli, sıçy barmaly diýip bolýan ha ýazyp oty. Meni hemişe de hiç haçanam özümiň Politseski akademiýany gutardygymy hiç kimden gizlemedim. Bize komentar ýazyp näme şol adamyny. Sen öldürdün. Alyna garak geple haw. Sen özüňe jogap ber, özüňe. Boş verelim. Neyse Murada yapılıp efiri. Eýle ýagdaýlar, hormatly watandaşlar, bizi. DWT halk hereketi hiç wagt fake account edinoklardy günnün günü öz atlarymyzy goýup görüşýär. Biz Kasperovski däl, biz beýleki gurumlar däl. Biz ýanky efire gelip başga atdan ýazyp provokasiýa edip urýar bizi gerekkä. Biz kimagaz görüşýärmiz dogry bilýär. Halka näme kömek gerekligini dogry bilýär, elimizden geleni diýär. Bular elinden gelen netsinler, asmany ýere çeksinler, tökmez atsınlar. Allah tapşyryk gidivermeli. Biziň esasy derdimiz halky azy birleşdirmek, ýurda erip barmak, ýurda zalymdan dyndirmek. Amin. Biz aktivistler bilen maslahatlaşdyk. Indi Kasperovskiň her çykyşy şoňa garşy işler we bir kanun ýoluna gitjek. Öz çykyşyny özüni gürüp gider. Şoň üçin biz duýdurýar. Çenden geçti, çenden geçen adama da ýerine goýmasak. Doğru. Derege jat toporun warasyny özleriniň gazy oturan çukuryna özler düşýär diktator. Bizim işimiz yok. Ýöne öýler başladylar ýagdaýyna seretsin. Hormatly watandaşlar, ertir men anons edýän ýerden men çykyşyma Türkmenistandan täze gelen habarlar we videolar we men size görkezem. Rejim ýykylyp otyr. Rejim gorkýa 3 tane aeroport we samolyotlar taýýarlap her wagt ýanky dejurnlar we birden Türkmen halky galyp başlasa gaçyp geçişeýin diýip ýanky şular gorkup ýörler. Biz güýçlendirmeli öz aktivnysynysy. Türkmenistanda tizden protest gurulýar DWT tarapyndan. Şoň üçin taýýar bolun. Türkmenistanyň daşyndaky adamlar öz garnaşlaryňyz bilen habarlaşyň, öz garnaşlaryňyza düşündirin. Indi bu ýaly ýaşap bolmaýar. Biz Türkmenistany düzeltmeli. Biz Türkmenistanyň adalatly etmeli. Alaç ýok. Bu ýaly durmuş hiç kime gerek geldi. Diňe Gurbanoğlu Serdar we ýanynaky ol watan dönükleri emhemeş teröristlere gerek. Başga adamlara gerek. Şu halky şuna falan emhemeş teröristlerdir. Anany? Olaryň bir asmanyň açan adamlar däl. Olam seň dogonuň, jigiň, ataň ýanky uýaň ýene bir dadyň. Şoň üçin biz halk bolup şu zatlar özüni çözmeli. Öz dogan anlaşmada emhemede işleýän aýtmaly. Halka azar verme, jogabyny berersiň. Sere sap bol diýmeli. Öň bize siyasata goşulma, sere sap bol diýen bolsalar, indi biz öz garnaşlarymyzda kim emhemede işleýän bolsa, halka azar verme, sere sap bol diýmeli. Halk galyp işin görür, öňü ýakar diýmeli. Hakykatdan hem bolaşar. Ýa men maglumatlar alypdym hem ýerlerden. Daşul galjak bolýar, lewap galjak bolýar gahardan, mar galjak bolýar, balkan galjak bolýar, ahal galjak bolýar. Yetdinmi? Gurbanoğlu gitmeli. Hiç gibi başka variant yok. Gitmeli. Türkmenistan'a täze saýlawlar bolmaly. Kim saýlansa, şo saýlansyn, ýöne adalatly, mejnarod nabulatly saýlanmaly. Ine şert şeýle. Hormatly watandaşlar, efirimizi gutarýar. Egerde Nurjan apa we Serdar aýtjak zadyňyz bolsa. Hemedatlar aýtyldy. Kanun, adalat, hak, hukuk, demokratiya, tertip, düzgün we dogruçylyk bilen inşallah ýeňäs nesip bolsa inşallah Allahyň 2024-nji ýyl, 1924-nji ýyl 100 ýyllygynyň başlangyjy, täze eýam, täze era düşebildi, haýyrly bolsun nesip bolsa. İnşallah. İnşallah amin. Boronu şunu bilen efirimizi saýak, Nurjan apa diýjek bolsaňyz diýin. Yok. Boldy. Hemedatlar aýtyldy. Bolýanyna hormatly watandaşlar, biz siziň hyzmatyňyzda, siziň üçin işleýär. Biz siziň azatlygyňyz üçin we biziň azatlygyňyz üçin görüşýär. Bize kömek ediljek bolsaňyz, bizimle görüşjek bolsaňyz, biz her wagtdan size garaşýar. Hoş sag bolun, indik gepleşiklere çelli. Netip bolsa rejimiň wagty eýýam geldi. Biz hökman ýarar. Sag bolun. Hoş sag bolun.